Halypam, isleğin ölçeği var Allah bermek islemese, insana bermez. Sen pikirinçe özünden islenýäniň hazinasyna çäk barmydyr? Allah'ın hazinasında çayak yoktur. O ne tükönür, ne de onu sanap bulur. Onu yaradylanna çäkli yaradylan insan näme etmeli? Rehmeti çayaksızdan islemeli. Başka kapılarda wagtyny ýitirmelidirler. Yeni näme? Hikmetler eýetiniň öňünde diňlemek, gürläninen gowudur. Dinle Salih. İsleýlen hemmesini kanagatlandyryp bilýän bir Rabbimizdir. İsleýlemizin ählisini kanagatlandyran ýagdaýynda da oň hazinalary tükönmez. Geleni oýlanyp göreli. İsleýär, ýöne berilmeýän bolsa näme? Maňa haýyrlysy şudur diýmegi başarmak gerek. İnsan özüni öý gurnur, hem de yaralyşyna laýyklykda çagal çugal bolmak isler. Bu ýagdaýda çäretini gözlemeli we ahyrky netijede takdire kaýyl bolmalylar. Eger adam bu gapyny hetdinin aşyp bolsa näme bolar? Benneti zor salsa nygmat külpeti bilen geler. We külpete döz gelmeli bor. Soňul edenine puşman etse näme? Puşman etmek gowy zatdyr, emma öz wagtyny edilmelidir. Synyk başlasa, sabr öňe çykar. Bolmasa da synygdan geçip bilmersiň. Bilýärmi, şeýle synyga düşen adama kömek etmek de iki taraf üçin hem sowaplylar. Düşünýän. Bu 5-nji ölçeğe täze bir seýahat etmek diýmekde. Salam canım. Salam. Bugün aylanmadık dukanım kalmadı. Bazardaky çağ eşikler satylýan ähli ýere girip çykdym. Näçe dagatdan merdan garaşan, beýle de bir eglenmek borum. Şeýle bir gowjy eşikler aldym. Görsene bulary. Nähili inaýja gerek? Nezla. Taňa bir zat aýtmaly men. Ahmet, şunu görsene şeýle bir gowjy. Ahmet, ertirem dukanlara aýlanaýynna he? Ýene bir zatlar alasym gelýär. Nezla, şu gün Lukman bilen gürleşdim. Eden emleriniň peýdasy tegmendir. O nähili? Nähilse? Bizden çağa öňmüz. Çağamız bolmaz. Yok, yalan söýdüýär. Sana ananamok. Nezlam. Haýyş edýän. Göz ýaşlarym sypar. Biz bejertmek üçin elimizden geleni etdik. Bolmayan bolsa, Rabbimize sığınmaktan başka çaremiz yok.
Şüýerden beş adamda ýaşaýaňyz. Eger gelip gitjek gumanyňyz ýok. Men sagmy, ne sagmadaryňyz da däle. Bol ýapar sen işleýän diýel. Nesla näme üçin gelenok? Eje gaýşy diýen baryn başlamaşlamaly. Ýagdaýymyzy bilýän, ne edip geleli? Bunu bejertmäge Lukmanyň ýanyna gidýär. Deňize näme? Näme netije berdi? Eje, gaýşy diýen. Oglum, haçyn men agtyga gözüm düşek ha? Sen öýleneniňe barıp 7 ýyl boldy ahyry. Tutuş 7 ýyl. Giýjäňiz, giýiş diýen. Nezla. Ahmet, goý adar edilmeli. Eje bollunni. Näme? Men ýaman zat isleýänmi ha? Men sen bagtly bolmagyny, çağan atas bolmagyny isleýän. Nesla öňelgesi bolsa näme üçin başga birine bagtyň sen ak göreňok? Sen nämeler diýen eje? Ağlama Nezla. Gaýşy diýen. Yüregim kıyım bolýar. Näme üçin ağlamaýyn? Näme üçin biziň ýyldan ýal çağamyz bolanok? Ejeňe menden görýär. Men näme çağamyzyň bolmagyny, öýümiziň ağlaýan bolany islämokmy? Ýöne bolanok. Men nädeýin? Nezla beýdiýmesene. Bu hakda öňgürleşdik ha. Bejergiň peýdasy degmede gaýly bolup gürleşmedikmi? Taňrynyň takdyry şeýledir diýmedikmi? Bar zadym günäkär men. Sende kemçilik ýok. Çağamyzdan men sebäpli bolanok. Aýrylşaly. Näme? Aýrylşaly Ahmet. Ejeňem şonu isleýärdim näme? Aýrylşaly, diýnaly. Ýuguş. Sen nämeler aýdyp oturýarsyň ha? Nezla, men seni söýýän. Senden aýrylşmak asla kellemede gelenok. Sen gaýdyp şuň ýaly gurrun etme bolýarmy? Çağamyz bolmanyn biler, emma muň ömür çäretini tapar. Masal üçin çağalar. İsleseň çağalaly. Bulary bolsa sütünleriň ardyna goýmaly. Gelimiz şu ýere gowja deret. Gelimiz to. Sütünleriň ardyna goýjak diýreklerine düşündiň däme? Düşündim Ahmet. Kaka yetiş ejem yaranyp. Osman, näme diýen oglum, näme bol ejeňe düşündirsene? Ejem baskança ýukdur gaýykly. Haticeňe ejem çağat bolýar diýdi. Kakyň çağır diýdi. He? Lukmanmy? Lukman çağırdyňmy? Bilemok, maňa aýtmadylar. Ulak. Ýörükde hyzmat edýän ulak bolmalar, nerede kal? Bir arap minip gitdi, bakym gelir. Gara sara ýagdaý ýok. Aýalymyň çağaty bolýar, düşünýokmy sen? Seyfi. Ýörme sen ekiden. Şereketiň ulagy menne. Wa ekseni ýörsene. Hatice hanım näme boldy? Fatmaň çağaty boldy. Oň ýene bir aý bardy ahry. Bilmedim. Basgalçykdan ýykylandan soň. Ýagdaý nähil çağaty boldymy? Seyfi. Ey Allah, çataňa ýüzüň şükür etýän. Fatmam nähil onu görüp bilermi? Yok, dur Seyfi, dur. Fatma basgalçykdan ýykylanna ýaş üstünden aýryldy. Onu ýitirdik Seyfi. Ýitirdik. Menini näme etsem ki? Fatma mitrenme ýanaýynmy?
Üç çağa bilen yaka galanma yanaynmy. Allah can tabir verdin Seyfi. Näme deýnini agam, maslahat bersene. Ýa-ni dogan çağa nädip seredeýin? Nädip uloldaryn? Beýleki ikide mäkijik. O bäbege kim sereder? Men näder? Näder? Ey Allah can. Men günäm näme-de? Anha işler şeyli nezla. Seyfi bilen gitmegim yöne yere däldi. Allah bize bir pursat berdi. Hem bize, hem biçare Seyfi golunu tuttu. Çağa edilmegimiz üçin mümkinçilik berdi. Bilmedim de Ahmet. Men näme diýjegimi bilemok. O çağan altak näil gowulurdy nezla. Gödöňe getirsene. Kim ulu sogap kadanar? Seyfi'nin öýdi bäbege teredip bilmejegini aýtdy. Oýlansana. Gyýdymyz bolar. Sene eje, menem kaka bolaryn. Howlukmaly. Biraz oýlanaly Ahmet bolýarmy? Bu sefer Kim ve Dale doğru zamanda doğru yerdeler. Gerisi Cilolo ve ortağına kalmış. Leoparlar yemini buldu. Ahmet? Nämen pikir nedýän? Aten, Men o çağa almak pikirine emirinip barýan bilýärmiň. çynynmy? Hawa. Ertir idi yarasyn näme gidemizde gurlaşyp göräýeli bolýan. Bolýa. Gurleşeli. Gurleşeli canım. Gaty gynandım. Allah sabr bersin. Allah razy bolsun. Bu çağalara sereder ýaly ýakynlygyňyz ýokmy? Oňşym Hatice hanym serediýär, ýöne haçana çeli sereder bilmedim. Ey Allah, Hatice hanymam ýok. Men näme derne? Gyýdym näme bolýar taňa? Ejeň diýir bolanmasa diňdirerdi. Hemme zat bererdi. Getirin maňa bereýin. Ho, Jana. Jana. Ahmet görsene muň eýjejikdigini, el jagalarny teretene. Seyfi, biz sana düşünýäs. Ýöne biz seň bilen bir zady maslahatlaşmak isleýäs. Biz Nejla bilen ölçürüp döktük de, eger sen kabul etseň bäbegi bize beräýtiň diýýäs. Çağamyzyň bolmagyny ne hilitleýändigimizi bilsedimi? Şoň üçinem bu çağan janymyzdan hem edidi görjekdigimde hiç şok etmeýän. Bolýa. Size ananya. Men o çağa göwnejak seredip bilemok. Çağam üçin iň haýyrlysy şu bar. Ahmet kardeş, aklawjy ökmünni aýtjagym çağany gyýlyk almak düzgünleri kanunlarda aýdyn görkezilýär. Ilk welisi kadaýaty ýutmaly. Egerde altepden dowamyna çağan enatyny garşylyk görkezmese, 1 ýyllyk synak möhleti başlar. Şu möhletin içinde kadaýetden bellenen adam siziň çağa teretişiňizde gödäwçilik eder. 1 ýyl geçenden soň bu gödäwçilik tawşyrlan adam size çağany ananyp boljagyny ýa-da bolmajagyny kadaýete habar berer. Arasalandyňmy? Arasaja bäbejik bolduňmy? Gülüýitli gonşamy sen? He? Canım. Näme hyzmat? Salam, men Salih Demir. Kadaýetden tawşyrgalan men. Habaryňyz bardyrla?
Elbette, elbette. Salih kardeş. Gelin geçin. Sağ olun. Men akıllıca gıydım, canım. Canı. Necla. Olca bağlı. Salih kardeş kadiyet tarafından bizim çağamıza seyredişimizde gödövçülük etmeye tavşırılan adam. Salam. Salam. Tanışanımı da şart. Gelin geçin. Sağ olun. Salih kardeş, sizden bäbegin ötüşünü görürdünüz. Biz çağan ululmak üçün elimizden geleni ederiz. Yine şonu da kemter gaydiyan yerimiz bolsa, bize kömek etseniz begeneriz. Muňa hiç şübhelenmeň Ahmet kardeş. Siz maňa aýtman nämeler edip börsüňiz? Vay, çölekin. Eşitdimle, ýöne maňa aýtman etmezler öýtdüm. Gıygırman haýyş edýän çağan gorku diýäňiz. Wah, men maňlaý gara. Bu çağan nerden aldyňyz? Ahmet, näme üçin ýylyň çağasyny aldyňyz? Ece, inni ol bizim çağamız. Sen bolsa bizim çağamız yok diýediň-de. Men size beýdip çağalyň diýmedimi? Özüňden, öz neslimizden bir çağan bolanyny isläpdim. Bu kim? Çağan kakasymy? Ece, Allah netip etse çağamızın kakazy men boljak. Salih kardeş, kadiyet tarapyndan gödövçülük edýän adam. Bizim bir ýylyň içinde çağa nähildir diýenimizde gödövçülük etmekçi. Gel, senem otur, özüňe dursa. Ahmet, oğlum, beýtmäň, ýüregimi ýaralaýaňyz. Birden ene ta çağan ýzyny beriň diýsen ämetjek. Beýle zat bolmaz ýeňe. Çağan gecesi ýaş üstünde ýoguldy. Kakasym beýle radyçylygy bilen berdi. 6 hepdelik möhletem dolly. Inni bir uly mesele çykmasa çağan alyp bilmeýär. Ana gördüňmi? Çağan bir kim bolmasa näçin ol başga birine berýärler. Neslini neviresini bilmeýän adamyňyzyň çağasyny nädip alyp bilýäňiz? Birden nesli darýan kesel çyksa näme? Ece, ýagşy dilekde bolarlar. Beýdiýmen, indi bu biziň bäbegimiz. Bilip durna. Bu çağı almak oyunlary sen tapan pırlaklandır. Öz kemiň şeýdip ýokjak bolýarmy? Daýda, insan kıgıda gaýdýan. Çağan ýanyna tetiňi gataltmaň. Vallahan, näme üçin bu belalar men başymdan ýynyrdyň? Ahmet, oýlan, aklyň aýlan. Wagt bar, kapy ýalňyşyňdan elçek. Ece, men edeni işmedi ýalňyş hataplamak. Bäbekler ýetirlikleriniň Allahyň rahmeti bilen gorşulýar. Töwrünäkiler de rahmet getirýär. Beýle sözler bilen näme üçin Allahyň rahmetini özüňizden daşlaşdyrýaňyz? Canan. Canan bolsun bäbejiňimiziň ady bolýarmy? Canan, gıydym. Gıydym can. Öýümüze hoş gelin Canan gıydym. Hani gıydym hani? Bol hani? Üfle şuna. Hani teret, teret, teret. Hani teret gıydym. Hani gıydym, Teret. üfleşeydim. Ene Ha, şeydim. üfle. Onu özüm üflerin. Hani bol bağlacağım. Näme bu bizi eşitmeýärmi ka? Bizi diňlän okla. Ol isleyen ne diye? Çağılı kokundan peýdalanýan Neclam. Beýle bolsa özüm şeme üfleýän. Ha. Inni soğut bermek wagty geldi.
Bay ba, Salih kardeş, size bizim kıydımızı lehirtire diýeniz. Ay bu ulat däldi. Ithal soğut ine şu. Bu soğut üçüňiz üçinem. Tutuş maşgalaňyzy gutlaýan. Düşünmedim. Şuun kadiýete maglumatum taýýarlap boldum. Janan indi siziň familiýaňyzy götürüp biler. Şeýle mi? Hawa. Men Jananyň siziň eliňizde hemişe arkaýyn bagtyar ýaşap biljekdigine ynanýandym kadiýete habar berdim. Köp tag bolun. Salih kardeş, size köp minnettar. Aýal ýokman näle? Onunla da sağ olun. Bu ajaýyp pırsaty surata düşürmek itleýän. Getirin Ahmet beni düşüreyin. Aliyan. Çağany ýem ýatyrdyňmy? Janan derre uklaya. Ödüm çalt ýadyýa öýdýän. Ol entek geçecekde. Meňerem köp ýatmalylar. Köp uklamaly men gıydym. Ahmet, meň nähili begenýänim bir bilsediň. Durmuşym täzerin kalaýdy. Dogrusy muňa diňe sen düşünüp bilerdiň. Ahir soň biz dol bir maşgala boldyk. Dagy näme? Gıydymyz ulular, mektebe gider, jorulary bolar. Görün zatlaryny gurrun berer. Düşünmeýän zatlaryny sorar. Soň durmuşa çykar. Ahmet, oň ýaly göwüni ýurtma. Ýöne menem gelin käm geýenlemi gıydym bolaýdy diýip ýygnapdym. Hemişe onu geýişini hyýalyma getirýän. Hemem çağamyň ilkinji gedek mektebe gidişini gözüňme getirýän. Çağalar köplenç mektebe gitmejek bolup aglaýarlar. Men gıydym aglata durup bilmen, derew ýanyna algap bararyn. Bolmasa tapaklarda bilede oturur. Bay bo, muň diýenlerini teretle. Girip çıkışına çenle barını bölüştürüp sana. Ne deyin saklanı bilemo. Hoppa. Haladın mı şunu gıydım? Alalı mı sana he? Tinko gowjy ýöre şeýle dämi? Hawa diýen aşganadan ahar edip durdum. Görsem ýanyma ýürek gelýärdi. Şeýle bir begendim sen sorma. Hakatym şeýle bir begen ýa sen bir görsediň. Bizinki bir adýalta. Zordan drok bolýar. Ýürejegim bolýar çağajygym. Ýöne ýakalýar. Ýöne şeýle bir dyrjaşýa ýürejek bolup. Salam. Salam. Gurunluğuňyzy eşitdim-de siziň çağalaňyz näçe ýaşynda? Menki laýyk bir ýaşady. Menki 10 aýlyk. Sizinki ýaş näçe? 1 ýaşady. Ýöne entek ýörenok. Bolu bilýär. Diýmek çağa gijrak görer. Drok bolýar dämi? Ýok. Naharna miyip bilenok. Ýöne men bolmaly sürüý diýdim. Töweregimde çağam bilen ýaşda çağa bolmasaň adaty ýagdaýdyr diýdim. Gurlujygym bolýarlarmy? Hawa, menki eje kaka diýip başlady. Yer bolýar. Entek wagt bar. Belki men gıydym bir adýaltadyr. Sag bolun. Sag bolun. Hanşular ömür göreýin. Hani deňe göreýin. Owmy gıydym. Haladyňmy? Ine şulam gowjy eken. Haladyňmy çağajyň? Näçere? Ikimi? Bolýar. Wah, bagyşlaň. Pikirege däýipdirin, bagyşlaň. Aýby ýok. Başlaň, aýdy berim. Hawa, bolýar. Hani gıydym, bir arajyk emedekli. Hani bol. Bol, ana gayrat et. Hani. Hani bol. Hani. Bol. Nezla, naharyň soňa. Häzir barýan. Haýdy. Bolsana gıydym, bir arajyk gayrat etsene.
Bolay da gıydım. Hani emedeklay. Ay, bolya da yür bir salim oturalı. Gel hani, gel oturalı akıllıcan. Hani hoppa. Canım men. Näme üncüň bar? Näme üçin ýüzüň tarlaýan? Yok, bolon da atıyor. Diňle. Ejemiň ýanyna gidesin gelmeýän bolsa, başga bir gün gidip bilerdi. Ýöne. Näçe gün bäri gelin tok diýe. Yok, gidelim men gowy. Seni alad etme. Men ejem bilen gürleşdim. Bolar bolsa zatlar aýtmaz. Maňa söz berdi. Alın. Sana näçe de gaýtdym men yaramok diýip. Ejeňi dinleň ağa şu ýylyň çağı üçin edýän aladan ýaryn ejeňe dedi. Gel gıydım. Hani hop. Hayran galenici. Haçan yaramok diýdiňde men seni Lukmana gitmedim ha? Ertiýe ruhsat alaýyn Lukmana gideli bolýarmy? Yok, gitjek gel. Lukmana görünmäni hiç halamok. Ahmet, elli veren oyuncuğumu canan näme üçin saklap bilenok? Bu şeýle bolmalymy? Oyuncak näme? Çağı ve göwresini saklap bilen oğa. Daýda beýdiýim eteňizle. Mezlatin howlugyan bolaymy? Çağa birden ulalyp gitmedi ahyren. Ýuwaş-ýuwaşdan ular. Sen aýdýanyň dogrudur. Köp oturduk, gidelimi? Senem ertir işe gitmelisin. Bolar. Sen zananyň eşiklerini geydir, menim zatlaryny ýygnaýyn. Alo, Salih, salam. Men Necla. Sağ bolun, şükür, gowy. Bir mesele bar bolyn. Men Cananyň beýleki çağlar ýal däldigini bildim-de howtala düşýän. Ýaşdaşlary ýörejek bolup ýör bolyn bu emedekläni ogam. Dilem çykaran ok. Mene gaty gorkýan. Nerede diýdim? Bolýa, häzir barýan. Bolýa. Gıynansam men tede begendirip bilmeýän. Geçiren barlygymyň netijesinde bäbeňiziň aklynyň kemdigini men tede aýtmaly boljak. Yok, beýle zat bolup bilmez. Bu mümkin näl? Bu anykmy näme? Gıynansam anyk. Indi mundan soň näme dip bolar Lukman hanym? Edilmeliyiz çağın ýagdaýyny bolşy ýaly kabul etmek. Çünki maşgalalar köpüren şu sebäpden ejir çekýärler. Muňa näme düşünmeli? Size nämeler garaşýanyny gowy bilmeňiz hemem ýaşaýşyňyz şoňa görä düzmeňiz gerek. Ýene de çağaňyzyň size ömür boýy mätäç boljagyny bilmelisiňiz. Ýürüýte bilim almak hökmandyr. Size şu zatlara taýin bolmalysyňyz. Muň üçin ilkinji adymyňyzy näçe çaldatsaňyz, size de çağaňyzda da şonça gowy bolar. Necla hanym, bu elbetde kyn, zähmet talap edýär. Kimli çağın ejet olmağa taýýarmysyňyz? Ejetimi? Howy men ejeti. Çağaňyzyň akly kim? Çağaňyzyň akly kim? Çağaňyzyň akly kim? Necla hanım, tede näme bolýar? Salih ağa. Men bäbegi maşgalasyna izne bermek isleýän. Bu nädip edip bolar?
Doğrudanım iyidine verecek bolýanmy? Bu elimde ehli nigmatlar Allah tarapyndan paýlanýar. Tedem men paýyma şu düşdü diýip kabul edip bilseňiz, belki ýagdaýyňyzdan razy bolmak has aňsat bolar. Näme üçin kysmaty haýal bolmak barada oýlanmaýaňyz? Hiç düşünüp bilemok. Bey, ne edip beýle bolýar? Bilemok Ahmet. Näme günämiz bardy? Näme üçin başymda bu düşdi? Näme dert? Näme dert? İşimiz gaýtdy. Köşeşden enizla. İşimiz gaýtdy diýer ýaldat ýok-a. Dur oýlanaly. Nämet belliňmizi elbetde bilir. Mundan beterim başymyza gelip bilirdi. Ondaňam her bela hökman bir günä sebäpli bolýar diýmeň ýalňyş. Muň bir hikmeti bardyr. Nämet belliňmiz barada aly dedeli. Ejem gelen bolaýmasa? Hani göz ýaşlaryň tüpür. Tüpür canım. Yine yatırım bıçağa bu. Oyun manyasını vallaňyz muny. Ece fiýazaty galynan näl. Ece bettir. Bolýa diýmedigim. Ýöne benim gelinkämge ýenlenme gyýdym bolaýdy diýip ýygnapdym. Hemişe onu geýişini hyýalyma getirýän. Hemem çağamyň ilkinji gedek mektebe gidişini gödegime getirýän. Çağalar köplenç mektebe gitmejek bolup agýalara, men gyýdym aglasy durup bilmän derrew ýanyna alyp bararym. Bolmasa tapaklarda bile oturarym. Nesla? Ene bir Fahriye uyamız arak öğrenin nüskosunu nereden alanın soru ya bey. Gel şu yerde biraz otur. Otur. Ya dansın dincimi de alalım. Bolýa Ece. Ece, veretsene beňmejik. Salam. Bir yaşadı mı? Bir ýaş 2 ay boldy. Onu yürtsen bolýandyr, arabadan düşürün hani. Düşürüp bilemem. Hey, koysaňyz lan. Düşürün bilet oýnasynlar. Han gel gyýdym, gel hani. Bilet oýnan hani. Hani gel. Durun degmen. Uy, yaran okmadı. Allah şifa versin. Howa yaranok. İşiniz bolmasyn. Degmen bide, degmen. Men näme diýipmişim size? İyi gyýdym. Al. Başlygymyz hepden ahyryny şeriketiň işgärlerlerine nahar işlik etjek diýe. Giderdi gerek? Ha? Men hiç ýere gitjek däl. Näme üçin? Başga bir barmaly ýeriň barmy? Düşünüň okma Ahmet. Indi biz hiç ýere gidip bilmeriz. Mehmançylyga da çykmarys. Adamlaryň arasyna bary bilmeriz. Ýeke galyp bilmeriz. Janany bir eneke, bir öýe ýa-da birine wagtlaryny goýup bilmeriz. Janan näçe ul bolsa-da heni ejid. Hemişe de iýdege mätäç boljak. Bu zatlara düşünüň okmy sen? Düşünüň okmy, ha? Nezla. Ýörüýte mektepler bar. Ýörüýte bilim berýän guramalar bar. Ýörüýte janan ýal çağalar bilen iş talşan adamlar bar. Ýöne biz beýle bolar öýtmändige. Janan 3-4 ýaşa ýetse men ýene işim dowam etdirjekdim. Diňe sen aýlygyň oňa berýär şertleri döretmäge ýetmez ahyryn. Düşünýäňmi? Ýetmez. Biz on çağı edinlik Nezla. Indi biziň edip biljek adamymyz ýok. Ýöne beýle zatlara garaşam doktuk. Bu adalatsyzlyk.
Nehili güllüň başymda düşýün. Duýmaýamyk näme, ha? Adamlar şu sebäpden çağa dogurmakdan saklanýarlar-da. Biderek gurrumlar etme Nejla. Eger Canan sen özüňden önün bolsa, on ketelli dogjagyny bilen bolsaň, onu dogurmazmydyň? Bolya gyýdym. Ertelik taýarladym. Ýyjak alýan. Bolya. Canan oýunmadymy? Entegem okudy. Nejla, men köp pikir etdim. Kömek sorak göreli. Mun Salih bilen guruluş göreli. Ol bize bir maslahat berir. Senem biraz da injin alarsın. Beýle örtenmersin. Meňe başym çaşdy Ahmet. Canan taşlamak islämok. Ýöne başyma geljekler barada oýlansam gaçyp gidetim gelýär. Maňa düşünýärmi? Elbette düşünýän. Şoň üçin kynçylyklary aňsatlaşdyrmaga çalyşýarna. Aňsatlaşdyrmak mümkinmi Ahmet? İnşallah. O yönne. Nejla derdini derman taparmy ha? Her dert yaradylyp yaradylman derman yaradylar. Hak dermany iýerer ýaly tebibini gowy saýlamaly. Hak dermany näde berer? Tebib perde bolmaly. Dermany gözleýänem tebibiniň sebäpden aňry hataplamaly. Bu gaty inçi iş dämi? Miwany ýetinden islemelmi ýa agaçdan? Miwany kim ötüp geçdiren bolsa elbetde şondan islemeli. Derman gözleýäniň mundan näme tapawdy bar? Hoş geldiňiz Nejla hanym. Dogrusu hoş habar bilen gelmedim Talih ağa. Canany merkeze ekitmek üçin Ahmet sizden kömek soramak isleýär. Men size bir merkez maslahat berip biljek. O yerde size maddi tarapdan hem kömek ederler. Yönetimin hakikatlerini mi isleýäňizmi? Bağışla balam. Başaramok. Sana ece bolup bilemok. Ece bolup bilemok. Size kömek edip bilermi? Sağ olun. Şundan bir adam üçün narlygy ýa şenli geçirteňizler. Bir adam narlygy. Ne eýjejik gyjak ala?
Allah gözden gorasın. Nähili oğudun gıydığını var eken. Muň ejeti mennäl. Ejeti ýogaly. Onna sizden Allah razı bolsa. Nähili gowy yetim çağa ene bolýaňyz. Gıydym. Näme boldy? Ýalňyş bir zat aýdaýdymmy? Aýtmaşma ony. Ýok, aýby ýok. Men oňa eje bolup biljek däl. Men oňa teretjek däl. Muňa güýjüm ýetenok. Kim öz güýjüniň hakykyýeti? Biziň diýen zatlamyzyň hemmeti Allah tarapyndan näme? Şeýle bolsa näme üçin ondan kömek soraň oga? O nähili? Oýlansana. Hatta senim özüň bolmadyk bir çağa eje boljak bolýar. Hey Allah seni ýeke goýarmy? Ýöne Allah beýik, juda beýik. Men bolsa beýle güýçli däl. Men indi çyda bilemok. Dogry. Onu näme üçin sen gudraty güýçlä sygynyp güýçlenmeýärsiň? Şunu unutma. Allah'dan gelen her bir zat ya öz ajaýypdyr, ya da netijesi bilen ajaýypdyr. Edenler razı bolmasaň, elingdäkini bitirersiň. Soň puşman edip ýörmegin. Mundan beter puşman etmen. Bu ýüki götür bilemok, başaramok. Sürüjü sägirip bilbermisiňiz? Aýdy beriň size kim gerekdi? O gelen kim? Hakaňyz ýokmy? Ýok, işe gitdi. Öýe girip garaşaýyn, bir tarymdan geler. Ýok, garaşmaýyn. Gelin hanım, kimi gözleýäňiz? Maňa aýdyp bilersiňiz, näme aýtjak bolsaňyz? Kakasy gelýänçe janana titrer edip bilmezmisiňiz? Kakasy ýeňmi? Hawa, men goşgolanlaryny soň getirerin. Bir giden zatlar bar, oýna başlary bar. Gutu, olaram getirerin. Goşgolum hükman näl gydym. Allahyň özi berer muňa rızkyny. Enesiniň bagtygara gyzy. Patmaň diýirje gudusy, näme boldy saňa? Öýüňe tolan geldiňmi? Feride melekiniň de ýetim çağa sogap gazanardyň-da. Hay bolýa-da. Hani içeri girin çağalar. Geçin. Nejla janany ýygyna gitdi. O nähili? Onu hakyky hakatyny eltip berdi. O näme üçin beýtdik ha? Ol çydamalla. Allah'dan geleni sabır etmeli. O şeýitmekçidim. Tyna kyn zatdyr Salih. Onu ýeňmek üçin niýetiňe berk döwmek, soňam hakyň takdyryna razy bolmak gerekdir. Oňordun, gaty dogry etdiň. Ýylyň kimli çağatyna näme teretjek? Hem çykdyjy hem azar. Eje yeri. Men sözüm bölme. Qynanyp aglap ýeňrejegem bolmaň. Öz çağaňyzmy dälli? Men başda da size duýdurupdym, emma diňlemediňiz. Sen näme ýeňok? Hawa, nahar gaty duýly bolupdyr.
Qyzym duýdy adyra gatsana ahara sere de oglum iýenok. Hizzet bilmez. İkedim yerde yaşayaňyz. Gemma geleňdok. Ece bilýäňe, derdimiz başymyzdan agdyk. Oglum, bu aýalyň taşsa. Bir gün yaraman ýatsam maňa seretmeden geçen senim ýanyma goýbermez. Indi halis etdini bilenok. Ey, aýal bomy. Dogurýan zatam ýok. Näme kys tapaň okmy? Ece, men seni öýüňe gideýin. Ýörgü deli. Bolýa, ýör. Nejla, men häzir gelýän. Ahmet ağa. Seyfi, Ahmet ağa. Men öz çağamy Fatmadan galan ýeketäk ýadygarlygy ýylyň ulutmagyny islämok. Emma ýegerimok. Başaramok agam. Hyzmat edip bilemok. Üstesine günnägere işlemäge diýen. Çağlanmam garynesine goýýan. Garyne ýarasy çağa teredip bilmede. Meňem ýagdaýym ýok agam. Şeýlede janan kanuny öwrätseň çağa. Amfan öz balasyny dıňarma agam. Seyfi. Meňem janana terededim, oňa kaka bolasym gelýär. Emma janan ýarawsyz. Aýalymam oňa teretmek islenok. Onu mejbur edip bilmene. Janan sen miýdiň agam? Oňa jogap berem sen. Edýäriň dogry däl. Öz çağaň bolan bolsa agam, Allah'ın edeni yok deyip biler midim? Razi olmalı vardım. Deri tap bol! Sen işten boş Ahmet. Sen iş bilen gözüň ýok. Başa aladalyň bilen başagy. Biziň işimiz jogapkärli. Şuň sen ünsüzlüğünden tas adam ölüpdi. Üstesine de guruluşyk ýerine çağa getirilermi? Beýle edenetlik bolmaz. Hazapçylyň ýanyna barda hazaplaş. Şunyň öňüne hazaplaş. Vah, men gyýjagadym. Gyýjagadym. Ol ýany gowardymmy? Gowene gerek? Nejla, Ahmet, bugün irgelliňmi? Janan, gyýjagadym. Saňa döneýin saňa. Gel. Gel maňa. Gel hani, gel. Gel. Ahmet, näme boldy? men işden çykarylym. Näme? Indi men işsiz. Sen işten gowullyň, soňam gidip Janany ýerine aldyňmy näme? Yok, beýle bolanok. Seyfi, Besir Ahmet, sen diňlätmeýlen ok, besir. Nejla. Nire barýan? Salih agan tapjak.
Döwlet janana bizden has howser eder. Üstüne de şu şertlerde. Nejla. Dursana, Nejla. Dur, Nejla. Dursana, garaştana. Durani. Guruluşella. Guruluşlara zat yok Ahmet. Düşün Ahmet, köp adar çektim, çıdardan köp. Emma etmelisin, etmeli bolýan men. Muning beýle, muningam geýtireýin. Ýer goýdum. Eci. Biraz köşüştene. Ne edip köşeşeyin? Başımıza düşen bu işlerden soň ne edip rahatlanayın aýtdana. Aýdaýyn. Ýönel kimin dinle ahyryň. Dinleýän. Nejla, oturaly arkyn guruluşaly. Ünswer Nejla, bu başymyza düşen kynçylyklaryň sebäbi bardy. Oýlandyňmy? Näme men elbet adammy? Bulara sebäp bular ýaly näme etdim men, ha? Aýtyna näme etdim? Beýle jeda berler ýaly näme etdim käm Ahmet? Çağa da dogurup bilmedim men. Men jeda däl, baýrakdan söz atjan Nejla. Belki de bu bolan zatlar biziň enatalga münasip bolmagymyz üçindir. Şu gün sen öýe gelýänçän köp pikir etdim. Biz mesele şu tarapdan seyretsek näder? Şunu unutma. Allah'dan gelen her bir zat ya öýe ajaýypdyr, ya da netijesi bilen ajaýypdyr. Edenler ady bolmasaň elingdäkini bitirersin. Soň pişman edip görmegin. Ýagdaýym şeýle agyr Ahmet. Bir tarapdan janany elimden gideretim gelen ok. Beýleki tarapdan özüme dödemok. Ýene bir tarapdan bolsa oňa bolan söýgüýüm. On şeýle bir gowy görýän görýän. Janan, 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 gyýdym. Janan, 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 gyýdym. Janan, Janan. Janan, Janan. Kim? Näme üçin allyka? Aklyma sygan ok. Allahyjam, aklymdan bir adaşdyrma. Salih ağa, Ahmet polisiýadan bir habar alyp bildimika? Onu taparlarmyka? İnşallah hökman taparlar. İtaat zat öňüňizi kötemeýän Nejla hanım. Onu tapşyrjak bolanym üçindir. Näde beýle hata iş etdim? Allahyjam, oňa bir zat bolaýsa wujdan azabyndan ölerin. Menem şeýle pikir edýän. Janan näçe çalt tapylsa şonça da gowy Nejla. Ýogsa ählik işden beter men bagyşlamaryn. Näme beýdiýän Ahmet? Polisiýaň aýtmagyna görä, çağany ýürüte çağı ogurlar ýa-da ýykmanyna topurlar ogurlapdyrlar. Allahyjam, Allahyjam, men jananym, men näde? Howzula düşmeň. Menim gidip bir zatlar etjek bolaýyn. Habarlaşaryn. Sizin bir ýükleşlik bolsa habar ediň. Men sizi ugradaýyn Salih ağa. Allahyjam, seni bağışlaýjysyň. Men ýalňyşyma düşündim. Çağam maňa gaýtaryp ber. Ýalbarýan, dadyma ýetiş, ýalbarýan. Nejla. Nejla. Men polisiýadan habar tutjak. Sen ýatyber ütgeşlik bar bolsa, men saňa hökman jaň ederim. Çağamyzy ýydyna getir Ahmet. Ýalbarýan, balamy ýydyna getir.
balam. Alo, siz kim? Alo, dayda? Qeydam, yağdayım Ervet. Bana kömek edin, ay! Dayda. Dayda cevap versene. Dayda. Dayda, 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 dayda. Necla hanım? Talih ağa, daydam öýüne çaşyp ýatyr. Gaýrat edin, ýetişin keterhanaga gidelim. Yürün. Ahmet'e haber verdiňizmi mi Necla hanım? Yok, may bolmady. Men özüm haber ederim. Siz Türkan hanımyň ýanyna bolaýyn. Salih ağa. Jananan habar barmy? Ýene de ýok. Allah bardyr. Ahmet kardeş, Owa men. Aýsaňyzlaň, ejemiň ýagdaýy näli? qynansam gow habarma ýok Ahmet. Bilýäňizmi? Eneňiziň ýülügünde kim var? Şo ýülügi çalışmasak ejeňizden umyt az borum kadýan. Siziň ganyňyz gerek boljak. Siz razy bolsaňyz gyssaly operasiýa etmeli. Allah şifa bersin. Allah can, näme üçin bar zat üstüne bolýar? Kıyınçılıklar tavşırık alan kullukçular yağılır. Olar gelirler, yollarına veren mehludi geçerler de giderler. O ne hili? Bir benden çekin ehli adaplar on kämilleşmek üçündür. Yine de sizin çekin adaplarınız başka bir üçün rehmet bolup bilir. Özüňiz oýlanyp görüň. Can adyňy sizin elinizde rahat ýaşap biljekdi. Görüň birini adap, beýleki birini rehmet. Düşünýän. Sizin çekin ejirleňiz hem gaýtargysy däldir. Yetimi gözgaş edene Peýgamber serwerinde o tarapda goňşy bar. Bu gymmatly gazanç adaplanmazmy? Şeýle gazanç bilseňiz heýde sabr edeniňi degmezmi? Ýaşan kyň ünlemiň nähili gymmatly ekenligine inni düşünüp başladym. Allah hiç bir adaby gaýtargysyz goýmaz Necla hanım. Allah'ın rahmetini ölçemäge biziň aklymyzam, hyýalymyzam ýetmez. Dayda yine adacığı. Onun dermanlarını içireyin. Allah razı bolsun gysym. Allah can senden gaty razı bolsun. Allah can senem dileglerini gowşursun. Men bar dilegim çağamyň tapylmagy. Henidem tapan oklar onu. Imma men umydymy ýitiremok. Allah keremlidir. Ejecan, men tenşeýle görütim geldi. Vay balacığım. Ay qyýdym.
Gıydım. Canım, Ahmet nereden taptın bunu? Salih kardeş tapdı mını. Oğa. Ýöne on zerur bir ýere iýeren üçün gelmedi. Sana şükür edýän. Emma Canan gıýsy Allah'ın veren amanaty. Oňa eýe bolun diýdi. Heýinnem ýeke goýarny, heýinnem şeýle dad ederinmi? Gıydım. Ejeteň üçinem gowy habarlar bar. Barlaryň netijesi üçin ketelhana bardym. Meňem nezlaňam ýülükleri seňki bilen gabat gelenok. Ýöne näil beýle bolýa bilemok. Canan bilen bolsa, ýülükleriňiz gabat gelýär. Lokman haýlet men operasiýa edip biljekdiklerini aýtdy. Oğlum, Hudaýa şükür can malam. Kıyınçılıkları sabır edilen soňu nähil gowuturdy. Allah tarapyndan näme bileninden soň azaba sabr etmekden gowy näme bar? Allah özüne inananlary haçan kıyınmuna taşlapdyr. Canım men. Cananım men. Wak ýeke çakdyň aslynda meň adym takmallyňyza.